Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda çörek gytçylygy bilen bagly problema ýiti bolmagynda galýar. Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň Ýanyňala Daýhan birleşiginde ýylaty çörek her 4 günden bir gezek satylýar. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda hem çörek gytçylygy saklanýar. Adamlar subsidiýalenen bahadan çöregi satyn almak üçin daň atmanka garankyda nowata durup başlaýarlar. Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy bilen söhbetdeş bolan Ýanyňala Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary döwlet dukanlarynda çöregiň her gün satyga çykarylmaýandygyny aýdýarlar. Adamlara her 4 günden bir gezek 4 sany çörek satylýar. Bu çörek hem ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär diýip efirde atlandyrylmasalygyny soran yerli ýaşaýjy 4 aprelde gurrun berdi. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda hem çörek gytçylygy dowam edýär. Ýaşaýjylar 3 tanysy 2 manada satylýan bu hanka çöregini satyn almak üçin daňdan sagat 4-de nowata durýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä döwlet dukanlarynyň aglabasynda çörek sagat 5-de satylyp başlanýar. Paýtagtyň 16-njy döwlet dukanynda bolsa çörek ýerden sagat 7-de satyga çykarylýar we her adamy 3 sany çörek 2 manada satylýar. Habarçymyz bu dukanda çöregiň satygy boýunça käbir biýdüdünçülüklere hem ýol berilýändigini aýdyp, ikinji gezek çörek satyn almak üçin nowata duran adamlara 2 manada 2 sany çöregiň satylýandygyny belleýär. Bu bir kanun düzgün dukan müdiriniň razyçylygy bilen amal edilýär diýip efirde atlandyrylmasalygyny soran yerli ýaşaýjy 4 aprelde gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada 16-njy döwlet dukanynyň goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda çörek gytçylygy bilen bagly problema ençeme ýyl bäri dowam edýär. Bu gytçylyk geçen ýylyň 2-nji ýarymynda hasta güýçlendi. Häkimetler çöregiň satywyny we onuň möçürini ýygyderli azaltdy. Şu ýylyň başynda Aşgabatyň häkimetleri gaýta-gaýta nowata durup kesgitlenen möçürden has köp mukdarda çörek satyn alýan raýatlary tutsak edip başlady. Bellesek döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sevitlere görä 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ýylaty subsidiýalenen bahadan satylýan çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýetileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Habarçylarymyz ýurt raýatlarynyň prezident saýlawlaryndan soňra azyk üpçünçliginiň bir neme gowlanmagyna garaşandygyny aýdyp, ýylatyň döwlet dukanlaryndaky çörek üpçünçliginiň ýagdaýyndan ören näýiledigini hem belleýärler. Adamlar saýlawdan soň täze prezident Serdar Berdimuhammedow ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyryp, azyk üpçünçligini gowlandyrar diýip pikir etdiler. Ýöne ähli umytlar puja çykdy. Serdar Berdimuhammedow hiç ýyl oňyn üýtgeşme girizmedi diýip Ýanyňala Daýhan birleşiginiň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Resmi maglumatlara görä ýurtda buğday plan borçnamasy artykmajy bilen ýerine ýetirilip, her ýyl 1.400.000 tonnadan gowrak buğday öndürilýär. Şol bir wagtda Türkmenistan azyk önümleriniň şol sanda unuň importynyň mukdaryny hem artdyrýar. Muňa garamazdan soňky ýyllarda ýurt ýylaty azyk ýetmezçiligi we bahalaryň ýokarlanmagy bilen ýygyderli ýüzbe ýüz bolýar.